Türkmenistanda Amerikan dollarynyň resmi bolmadyk bahasy öňgörüli besedilmedik derejede ýene ýokarlanyp, şu hepde täze rekorda ýetdi. 29-njy maýda Aşgabatyň bazarlarynda bir Amerikan dollary 25 türkmen manadyna satyldy. Bu Merkezi Bankyň resmi kursundan 7 saşdy. Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky habarçylary alyjylar tarapyndan daşary ýurt valutasyny 25 manatdan satyn almagy islegiň bardygyny, emma dollar söwdegärleriniň valutanyň ýene gymmatlamagyna garaşyp köplenç satmakdan saklanýanlygyny habar berýärler. Satyn almak juda kyn sebäbi dollaryň narhynyň gymmatlaýanlygy sebäpli dollary kän satmajak bolýarlar. Bizde dollar ýok diýip saklaýarlar we 25 manatdan dilänlerinde de beren oklar. Dollaryň bahasynyň ertir ýene de ýokarlanmagyna garaşylýar diýip Azatlyk radiosynyň Aşgabatdaky çeşmeleriniň biri habar berdi. Şol bir wagtda Aşgabatda daşary ýurt valutasyny elden çalyşýan söwdegärler Amerikan dollaryny satyn almagyny dowam etdirýärler. Şeýle-de şäheriň dürli böleklerinde narhlar tapawutlanýar we bir Amerikan dollaryna 23,12 we 23,18 manat aralygynda türkmen manadyny berýärler. Aşgabatly Saman Murat Bogaýewiň 30-njy maýda Azatlyk radiosyna aýtmagyna görä, şäherde ilatdan dollary iň ardan bahadan satyn alýan ýer Aşgabatyň Älim goşar öňkä Mir bazardyr. Bu ýerde 100 Amerikan dollardan ibarat az mukdarda satylýan dollarlary 23,4 manatdan satyn alýarlar. 500 dollar satylanda ýokarak bahadan, ýagny 23,18 manada satyn alýarlar. Gülistan bazarynda öňkä Ors bazary Amerikan valutasynyň ilatdan satyn alynýan narhy biraz ganymat görünýär. Bu ýerde dollary 23,18 manatdan satyn alýarlar. Azatlyk radiosynyň daşowuzdaky habarçysy 30-njy maýda regionda bir Amerikan dollarynyň 23,4 manada elden satyn alynandygyny habar berdi. Türkmenistanda daşary ýurt valutasynyň nakt söwdasy gadagan. Merkezi Banky 2016-njy ýylyň başynda valutanyň nakt görnüşli çalyşygyny doly ýatyrypdy. Türkmenistan 2009-njy ýylda pul reformasyny geçireli bäri öz milli pulunyň daşary ýurt valutalary babatyndaky resmi derejesini 2 gezek ütkedipdi. Türkmen hökümeti denominasiýany geçirip puluň hümmetini adaldyndan soň manadyň bir Amerikan dollaryna bolan gatnaşygyny 2,85 derejesinde kesgitläpdi. 6 ýyldan soň 2015-nji ýylyň başynda resmi kursy 3,5 manada getirdi we ony bu derejede ütkewse saklap gelýär. Amerikan dollarynyň resmi bolmadyk çalyşyk kursunyň 25 manada ýetmegi bilen bir wagtda Türkmenistanda daşary ýurtly haritlar hem gymmatlady we olaryň gytçylygy döredi. Meselem Ortiýetde we Awstriýada öndürilen meske ýagyň bahasy ýylyň başyndan bäri 2,5 esse gymmatlady. Daşary ýurtda öndürilen beýleki haritlaryň şol sanda çaýyň bahasy kesse we hajathana kagyzynyň narhy 3,5-4 esse gymmatlady. Emma bu haritlary soňky günlerde köplenç satuwda tapyp bolmaýar. Şol bir wagtda ýurdun içinde öndürilen önümleriň bahasy hem birnäçe esse gymmatlady. Şu günler Türkmenistanyň paýtagtynyň dürli kunjaklarynda has arzan bahadan harit satýan döwlet dukanlaryndan çörek, un, şeker we paxta ýagy ýaly ýöneki azyk önümlerini satyn almak üçin ilatyň ýüzlerçe adamlyk uzyn nowatlarda durmaly bolýanlygyny we iýmit üstünde şol sanda aýallaryň arasynda ýakalaşyklaryň hem bolýanlygyny görmek mümkin. Türkmen hökümeti azyk defitsiti, haritlaryň gymmatlamagy, daşary ýurt valutasynyň gara bazary ýaly meseleleri şeýle-de ilatyň ýüzbe-ýüz bolýan kynçylyklaryny düýpden agzamaýar. Döwlet medeniýeti bu barada habar bermeýär.